Özüne toyumda da, öýlenen toyumda da Bally Halypany çağırdyk. Şonda da bir öwüt nesihat berdi. Ýazgylarda badyr. Şol durmuş adamyň ömrü gysgadyk zat. Şo gysgadyk ömrüň içinde de ýatdan çykmajak pursatlar bolýar. Olam ya adamyň durmuş toyu, şo tuhan şagirdiniň öz ýüreginiň açyk bolşy ýaly ömrü ýolum açyk bolsun diýip bir şeýle bir gymmatly sözler aýtdy da men salgyma. Şo zatlarym biziň durmuşymyzy ullahan tähim bolup durdy. O durmuşymyza bir pent bolup durdy. O halypalardan on ýaly öwül sözi eşitmek uly zat. Bally halypanyň özi bir ýetip bolmajak halypa dal. Sadanlygyny diýjekmi? Aýdymyň şirinligi diýjek. Ullahan hormaty, fiýlige prativada. Nur verdiğim şeylerim uğurlayıp dayanamadım. Yine var Ullahan işin başını çatıp Ullahan iştiriyorlar. Elbette bir yok toymuzda Yakup Can'ın bağıt toyunda yine şu yerde aydımzar edip toyumuzu kutlayıp toyumuzu okuyup diyor. İkayaklı kum dediğin şeyleri Kudayı oluyorsa yine bir acayip toylum biri Suhan Can'ın durmuş toyunu, bağıt toyunu gelmek miyeser etti. Şu an Yakup gelir yal öyle toy yarına çıkıttı diye toy dilinden buna hiç sürtüğüne vurmayacaklar, buna hiç sürtüğüne vurmayacaklar, yiyecekler adam yok. Tev adamın ömrünü ödü kıyıp kazıklar, şu kıyıp kazık ömrünü de yaatta galayanlar, oğlum adamın durmuş toy. Bu huzurluğu, bağıtlı huzurluğun bildiği milye sebebi Suhan Can'ın bağıt toy için gatıken tağırla ettiler, aradı ettiler. Bizim toykılara kuantımızı düşürmek için gatıken aklar ettiler. Bu arada olarak dayanamaz toyun mübarek olsun. Allah'ın senin olacağım bu da Allah'ın nazarı düşen olacağım yetinmeliye sebebi şeyle azayip oğulları öttürüp yetiştirip sana Yakup Can ve Suhan Can ve ben katı bir hediyen dağıdım. Bunları kevat üye sana başmaya oranla bir üye çağıran bana giriyanla Yakup geliver Suhan verdi geliver diyemde tuğulemi Nuriye Dağı öyle kibirim Bengdeşlik tarafımız çağıranımızı diyem ahta kıptırız. Benim ulucu oğlum adı Yakup, küçük oğlum adı Suhan. Şoň üçinem Nuriye Dağı boy kafede ilmidaman toylar var. Şu toylarda bugün yiyen adamlarla gelip şartlarını bile paylaşmak bedava biyetir ettim. Suhan Can'a bağıtlı oldu. Boy yüreğine göre ömrü yol açık oldu. Türkmen halk aydımlarını strada görünüşünü işleyip geçirip bugün gece yatmayan yani televizyonda, radyoda koyuverdi. Şeydi zamanı özüne bir meşgullik kazandı. Tüvelemenin uğrunu sonumunu yaşlar alıp götürdüler. Hazır seyretsen bir topar tüveleme şagirtleri var. Nazı Uhan Uraz verdi. Türkmenistan Halk Artisi Berdi Gelli var. Ama Murat Garayev var. Bayat Deyip var. Şagirtlerinin yeni de yankı Devlet Kurbanov var. O odasımız. Ondan bir ahal tarafta Hangelli Attayif. Balkan'ın Melevay deyip bir başoğlan varsalar. Uğrunu alıp götürdüler. Yankı Çimyali halk aydımları estrada görünüşünü geçirilerinde yankıyın şiiresini zaten yitirmeyen aytmak hani şu ustahlığı talep ediyor. Sonra tüvelemane oğlunları neresi de sonra öğran kaytalap geçiriyor. Sonra şagirtlerim tüveleme sonra üstürüp video atıyorlar. Katı guon yaz, begen yaz. Haydan bolunu Ali
Yerimden oyay dumandan ayrılmaz. Yerimden duman ayrılmaz. Üstü bilen kağıda dağlar ölmeli itmez. Olgar yımaz buluyun yaşa dağlar. Yar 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 yar. Egrem egrem yollarım var, perçemelli düllerim var. Tek yumuda ileri var, gel atarman kılıçlı dağlar. Aha dağlar geley dağlar. Olaydım İslamik yerine soruları öykünyen aydınçılar var. Yani elbette bir halifalardan gelen sonun sumodunu qovup sonun öykünmek, sonun edinlik rahmetinin gönlünü hasılayıp düşünýär. Türkmenistan halk artisti Suhan Oraderdi devam ediyor Ballı Hacı'nın yolunu. Benim öz şairdim Ballı Hacı'nın şairdi Süleyman Karabaş'ın sağlanan kompozitör. Hem ahal yolunu hem mari yolunu Ballı Hacı'nın salan tiltimlerini tören ederlikle yerine getiriyor. Zatlar aydiyan buysan o aydiyan. Hemen yeni de bir yaatlamalar Ballı Hacı bilen evinde şol bir işlem. Ballı Hacı bilen el müdama toy tomoşada halka hizmet eden Ballı Hacı'nın yazılarını, video şekillerini halkımıza getiren Anı Muhammed Karacayev'i yaatlarını. Sebebi Anı Muhammed Karacayev Ballı Hacı el müdama himayet verir. El müdama Ballı Hacı bilen dua demek olan oğlan.
konsertlerde da televiziya yayınlarda bir köplenç duşýardyk şo wagtlar konsert berilýärdi. Ene bir gowy konsertler şo döwürlerde bir hil özüne çekiciligi barda. Ömürüm bir men bile gurlaşana jigindik gurlaşýarda. Şeýle feýlýärdi, uly bile uly ýaly, kiçi bile kiçi ýaly bir hiç ulu göwnüne däl, pek-pellik de ýa-ni şo häpetler men şeýle diýsem gowurýanmy. Onu aýdym-aýdanyna da özüni alyp barşy, bir öz boluşly hereketleri bar, öz boluşly sesi bar. Hemme zady bir hil aýratyn adamda, hemme birine ýa başga bir plana meňdejek bolýar da diýmek ýem bolmaýar da. Ol adam edil öz ýol bolşýar, öz boluş bolmakda. Şol adam men bir hayran alýan, şolar ýaly adamlaryň dünýä ýüzünde ýaşak geçenine men hayran alýan şol ýaly adamlar. Diýäbi darag näçe beýik bolsa şonça da başlasak diýär-de. Bal Hacı Halipamyz bilen toýda bolmak niýetde etdi şondan. Şoň aýdym aýdyşyna bizinde her bir çörek ýeşem öýden alyp barşy oturup durşy hemmelerde mektep oňalan adamlar. Bira hiç kime at takmaýardy. Meni gaýnatagym köpümizde bar da, ay plan helaýdy, ýa plan hele durşy plan hele. Oňa telewizor görüp oturamasa, konsert gidip otyr. Islernik bagşy çykdan şoň şudady kim? Ýa da şoň sesi bolanak, şoň ýalat hiç wagt diýmeýärdi şo. Şeýle ägirde adam, ägir sözüniň içine de gatykänlat berýär-de. Bir sözi aýdymda edýän tilsimleri, çalanlar, alýan zatlary häzir içinden biz üçin sır bolup durdy. İlkiler akordeon çalıp, diňe akordeonny, Mariolu diýilende sarkly zatlaryň biri ýöne Mariň öz aýdyn ýoly bar. Öz amanada atan çalýan sagary, aýdynlary, şol ýalaky Mariň öz ýoluny aýdyp akordeonny aýdardy. Soňon aswada tarap gitdi de o taýda ýa Tahjat Barhum orada Lyatfyň aýdymlaryny aýdyp şonu kämilleşdirip ilkinji akordeon dep gitara şonu goşup ilkinji halk aýdymlaryny halka hödürlän adamlaryň birinde. Ona ýöne hödürlemekde usatlyk bilen hödürlemek. Bize ona Halipamyz Bal Hacı ağalarıyla oturuştum hazat edip Toy Mehmet barada aýtym öz oğulum, ulu oğlum öýdi şäle öýdi aýdýa Allah'a han ýoluny ýöredýär atakesy oğlu halal işlerini özüme aýtdyk aýdýardym inem oğluny geçdi her bir zat öz fiýla bilen öz agry bilen wagtyny ornuny bermeklik ulukar mertebedir bu. Bal Hacı klasikada ol bir wagt klasik şahirlerimiz bolan biziň Mahtumul Yüzeliýli, Mawlana Pesiliýan klasik şahirlerimiz ýaly Bal Hacı biz üçin klasik bagşy bolup galdy. Klasika diýmek gaýtalanmajak diýmek. Bal Hacı diýilende birinji oçur gözüňe gelýän zat, ilkinji nowatda gözüňe gelýän zat özüň çap özüň aýtmak. Bal Hacı diýilýän adamym bir sünnet dağının şu depet hazatyny. Aydımlarla şeylerden de tilap çalmayanlara öyle tutarçı olandan edip halk aydımlara, o temalara düşünüp Balık Hakan sev aydımlara imkaniyonu mene bir häsiýet var. Gapçıda göwnüme girip, cıda mana ütüşük tädir koyan aydym men aýtmasam bolýar. Öyle. Menem belli derejede dinleýici bolup galasym gelýär. Ondan şol aýdym köpürek aýtsam, bir ağda känne şol aýdym men ýüregimde neme hitdi, täsir etdi. Bal Hacı'yň repertuaryna men gataş halk aýdym bolsun, söýüp aýdym bolsun. Sebäbi çağalygymdan dinläp, birinji gulagym dinläp, jadylanan bagşym da. Şu info zapisine çenni häzir ejemlere barsa koýan arkivimde görsem hemme kasetlerden bardyr. O döwürne kasetler dinlenýär. Şoň içinden belli zapislaryň has gowurýar. Bir ütdöşüp işlenip ýerine ýetirilen zapisler bar Balyk Hakan.
içinden mega maydasın gelen aydımdan baden tegam şu Ballık Hakan repertuarına deyibilmen diyorum ne yaydan. Men hazır Ballık Hakan men yüreğimdeki koyun tesirini şondan az bilemem ya başka krastada padavat etmeni dinleyeceğim. O da daha koyun pas verip olan o. Kopyalamak mümkün değil. Yani ne içinden yankı edicinden bir kıçırak köy aydınlarına deyip gördükten sürgülüm zeynum gördüm. Ballık Hakan mektep yıllarını burada o gitarada kâhnaydı. O toylarını attım. Belli aydınlarını aydiyadım yani. Bilemem Ballık Hakan repertuarına barmanım yani korku var. Yalnız ödüm. Aysan aydılar ama tertipleştirip bol şey alacak, adavat etsen halk köpçülüğü dinlese dinler derdi. Bilemem da hiç yaydan yanlış Ballık Hakan aydınlarını yalnız ödüm. Dostlar dertlerine vakfın tezrayi ay derdi tüde mağruplukta beni ederi Gaynayetleri beni demey katipte şey Vakti var
İkili tergeli birsin avcıvanı Şavenli değil benim kılıtım İkili tergelin birsin avcıvanı Ay şavenli değil benim kılıtım Hay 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 İkili tergeli İkili tergeli bir tüyayın Olcuvanı Şavenli diye bir teletim Vallahi Hacif dilinde bir ödü yaşlığına karamadan Türkmen halkının bir aydın saatini şeyle o çeperleştirip bizim yaşlamının içinde, yaşlı neslinin içinde şeyle o hürmeta filaga münasip oldu. Asırlar boyu aydan aydımları bugünkü yan halifalardan geçip ödenen obatın aydan aydımlarını Vallahi Hacif'in nalişin senin tünü derya keryedan men diyen aydımlarını Vallahi Hacif öz ustatlığı bilen şol anırdan gelen halifaların yoğurunu yoyman, onu kılavuz instrümende geçirip, bugünkü şoňa öwüşün berip, şol aydımlar bizim ağımızda, yüreğimizde kaldı. Men Vallahi Hacif bilen mar topraklarında, Muhodobamızda da toyda, bir kere çörek, tuğ çörek, yemek netiverinde çekti. Onun ödünün bir şeyle, giyin göwrümli sebebi biz Vallahi Hacı dilinde onun anırtında Hacağan'ı görüyor sebebi Hacağan adam kerçiligi onun bir özün edepli alıp barışının ehlisi Vallahi Hacı'da cemlentir sebebi sonunda ustadı olmak aydım aytmak deyilen zat şu kılavuz instrumentlere erketmek deyilen zat bu zatlan ikisi cemlenen dedi adam kerçilik deyilen bir zat var şu zatlan hemmeti Hacağan'dan Vallahi geçeptir. Sağ dinlendi de sağ salonda da hayt bir tayar olaydın sonra bu da çünkü kin olurdun başka zaten on şu kinun önüne edip kinun önüne çarp yerine yetirip billette şonu yani böyle gitti lekin vadi o Şol bizim bagış olma kuvvetimiz var da olam nähil bagış bolmaly hemme agalamam doğunar naşlaram hakan ejemdam şu Vallahi Hacif'in aydımlarını gowururlar, şoňa meňde bilsen ana bagış bolarsyň diýen soňlar özümden gowurmuşum. Bir gün hekim bilen, agam hekim bilen Vallahi Hacif'in öýüne gitdik. Ona bardyk, salamlaşdyk. Vallahi halifa mehirli kabul etdi. Şuň günü ýadymda, meni hekim agam diýjek bolýar. Enim fuhana öwrede aýtan, ýanyňa alsaň ýa-bir gatnaýam ýanyňa bir aydım aydysyny çalyşyň ýanyndan görse öwrenesi gelýär diýip şeýle paýş bilen bardyk. Aha. Şonda salamlaşdyk, tanışdyk, adym sorady, şeýle gürleşip durduk. Men şo wagtlar 10-njy klasa gotaryp ýa okuwa girmänim ýene. Sakarşa etrawynyň Rahmet Gaýhan birleşiginde çeper howasçy bolup işleýärdim. Şo taýda da näme o medeniyet öýüne ýamaga sabyrol bar eken. Şonu çalyp öwrenip başladym. Vallahi Hacif'in aydımlaryny goýýan, üstünden çalýan, aýtýan öwrenip başladym da birazjyk meňde urady aydyma. Ondan şo zatlary agam dinlenden soň şu
Sen bir Bally Halipaň ýany ekideýnip şon etten eltdi. Oňa gaty begenýän şu meň aýdymdan aýtjak bolýanna begenýän ýöne men haçan öwredeýin diýdi. Men wagtym ýok diýdi. Beden bir hirgen gördüm bä şu 1 saat 2 saat wagtym bolmaýam ka diýip içimde ýaş bolan da men onu. Görüp otursak hakykatdan şeýle eken şol. Yani Bally Halipa köpüň adam bolansoň ýa ýazgylar ýa taýinlik döwri ýa-da halka ony gowaransoň günne unaşy toýlarda iýdegli wagt bolansoň boş wagt ýok eken dogry. Onu Halipa men näme diýip soraw berdim. Şu ýazgylar köpürek dinläber diýdi maňa. Birinji bere maslahaty. Şol köpürek dinle, köp dinle. Şol öwrendim diýenden soň dinläber. Her dinläňde bir zat alarsyň. Menem dinleseň dinle bolan ýöne diýdi. Meňem Halipalam bar. Şonda sanak geçende şu meni garaşy dinle köpürek diýdi. Sahahan dinle diýdi. Orada Elias dinle diýdi. Şondan soňam şu Halipaň diýýäli dinläp öwrendim da men. Şo Bally Halipa bir aýdym aýdyp çykarsa ýdymdan gaýtalap köpçülükde şonu öýkünip aýtýardy. Bally Hacı diýilene oňa bir her kimin bir ýaňy başlan aýdyma olaň baha bermäge hakam ýok. Baha da berilmeýärler. Ýöne ýekeje diýiljek zadymyz şoň bir de goýup giden sonmady ba. Biz ömrümiz ötýänçe şonu dinläp şondan universitet ýaly tapagaly bilýärdi. Şeýle gaýtalanmajak adam bolup geçdi. Wallazam ilk mezgiylar döredimde o wagtlar ruh kadar petip ol. Wagtlarda goýular da muň ýaraklaryn bir teknika barmy? Şoda näme aýdyrdy bar? Gyýlar aýdardy. Ol dekir dol petip kemalary. Ona şeýdi. Olaryň men dinledim. Ola näme? Ömrüge sowal olaryň. Ýöne şolaram özüm şu döwrüniň bir ulu halipalary bolup dünýäde aýdan adamlar da. Şumardan ağdalarına uğrayamam. Şol Bally Şeýdi aýdýardy, Recep Şeýdi aýdýardy diýip öýkünüp şol dowam etdirýärler ýaşlar. Ana sunwatda çok goýup gidilýän ýoluň netijesi şo zatlar berdi. Sunwat adam. Bally Hacıň ýene dur ustat ýeri öýdüň bara islen aýdymly şonu öýdi kämellep özüň bir täze aýdymlaryň bir näçe ýaşlar üçin
halk aydınlarından täze hinlerde geçip aydık Maltımırı Prağ'ın aydınlarını kämilesip aydık katı ustad yerine yetirdi. Buraya Moskvada okat yorkam. Metroda baryan bir yerden ballagın keyfi geliyor. Benim şol keyfe taraf, şol aydımlar, şol keyfe taraf meni çek alıp gidip barya da niye de gelýäni bilmem. Şol keyfe taraf bardım, iki tane Türkmen oğlan, ellerinde de Vesnaman bolğan var eken. Ballagın aydımını aydıp metroda bir yerle gidip barya. Benim onun ya qatiyanada varmadım, tanışlığa vermedim de. Taşrakta oturup, sonra nirayta şolun eydine düştüm gördüm de. Şolun eydine düşüpten sonra ballagın aydımlarını dinlep mail bolup gatı bir maňa täsir etdi de. Gatı yürekden, aňardan çyndan çıkan aydımlar, aňardan ata-babadan gelýän, däp geturulan gören aydımlary ol täze öwüşgün bilen ullukan yüreğini çıkarıp benim aydımın üstüne koyup şonu aydı bilýän oldu da. Sol aydımlar gatı Kanada men terbiyeledi. Şu atam dowam edip gelýär ballagyn ýoly, ballagyn aydımlary, ballagyn aydyma çemelenişi, ballagyn saganalygy, bagşylygy gatı belent derejede bolýar da. Gecetin hakbarını Cebrail perişti bilen yerine hop bekiz kapıdına gelip duranına vakt bitti minna deyip işin açtığın aranızda bolanlarken, dahi şu 2010 yıllar aralıkta şu iyi işlediğen şu sağlığına bir kaptanına yürüdük stüdyolarda, nemelerinde de vardır. Onun umuman açık koyanlardım. Kinopka yankı ritim blok diyen zat vardı. Yani bu son dövrü kork deyip bir firmalar geldi. O firmalar geldi. Mena diyen şunu çalmak nezivesinde yok yani. Şimdi bu yönü bir kork çalıp olan o üdümbül yazısında üdümbülün zaten solosunu şu kork dişetten. Aşkavat'ta cumadik programlarda şu stüdyosunda navuşlukta zaten. Ne bir toyda oturduk onun yanımda da yine halipalarımdan biri devlet marukta veren mesela atıyanlar titi olunmadı. Uzak gece diyen yer oturduk da mı öyle? Ondan yakı devlet tezahar salp verdi. O yerine tadı salv oturdu da devlet. Şunu kellerini alırman dinletti onlar. Ondan bir neyse ondan sonra seyrettik onu iyiyem sol. Şulaydım iyi oyunlayan aydım iyi estrada geçirip bir üyüt düşük yoğuşun bilen çıkarıp bir aydınlık parkı ötürletti. Onun şutaydı bu halkın ullu kanta olsun iyi oldu.
Ballık Hacı'nın aydımçılığına da sözüm yok hiç. Onu bütün Türkmen halkı baha verdi. Yönü men Ballık Hacı değilenine ilkici bilen Ballık Hacı'nın beyik fadırına deyip gözümü getirgen. Şonun için hiç ol fadırnalığım goy, aydımçılığım goy. Şoň bilen birlikde onun şol klavus instrumenti erkedip fad çalmaklığı onun aýratyn sebebi başy boljak bolsaň on owadan hem dürt ýokary aýtjak bolsaň hökmen faddan başyň çykmaly. Ballyk Hacıew öz çalýan aýdymlaryny erkedip daşýan bilen nagşlap şo klavus instrumentde ören owadan edip fad çalýardy. Onun çalýan fadlaryny bugünkü günde aydymyn dinlemäniň fadyn dinläp bir gece lezzet alan oglarlar bar. Onun elinin yetiliginin, onun oğudolluğundan yeka bir Türkmen aydym sağlardı. Hindi sağlaram, bir Azerbaycan dogollumynyň sağlaram, Ors sağlaram, Hayfa sağlaňaly diýsen, ballyar çalylýan oglarlarymyz bir ağır. Şular ýaly ustad, şeýle aydyma sadakat ustadlygy, onun aydymyny şerin edýän zady, onun elinin gaty pek ýaly yetiligi diýip. Şol atlary özünde jemläp Ballyk Hacıew bugünkü günde Türkmen aydym sağlarynyň täzeden öwüşün berip ony näge nagşlap ony dağın tepesine derejeye getirdi. Şol atlam ödüm, şol ustadyň şol aydym sağlaryny dağ derejeye getirmekligi bugünkü günde inha Ballyk Hacıewiň ýoly diýdir ýa. Sebebi onun şu adam kärçiligi, elinin ustadlygy, diliniň süýjüligi Sılatlan ekledi, şol aydym sağdyň içinden eriş argaç bolup geçmekligi bugünkü günde biziň görüp Ballyk Hacıewiň bir näçe şagirdleri Türkmen halkynyň içinde şol aydymlar aýdy uğrandan dinleýijilerimiz oho Ballyk Hacıewiň ýolyny aýtjak bolýar diýär. Diýmek bilen şol ýoly adamlaryň aňynda ýüreginde goýup bilen bolsa Ballyk Hacıew onda bir ähli hormata filaga münasip ogul. 2000-nji ýylda 40-njy albomy taýinlap ýör. Bir eşitdim de ondan vurun yanına vardım sonra yani ağam dedim şu albüm teyze yargı tayin yapıyor kedin on şoň daşyny suratyny çıkaryp şey bir ýerlerle dedim onu etip bolýan berler dedim. Aýa o ders olanlar var dedim. Onun suratyny ver dedim onu. Şu bir giden suratlaryny ýa-ki berdi görkezi benim aýtdym. Ballyk Hacıewiň dedim, öňü saz gurarly gözüňe gelýär. Şu suratyny alaýarlyp, onuň şol ana ştaýdak suratdy. Şundan soň aldyk. Ýa konsoň daşyna näme atýar kapdy. Benim 40-njy albümüm 40 ýaşda 40 albüm diýerlidim ol. Bahir ýylgarda ay o diýip bir ýaşyň aýtýan ýaly ol ýaly diýip. Aýna näme bolsa matlapda şonu altına hırda täze albüm diýip atdy. O şeýdem şo 40-njy albümyň daşyny şunu ýazyp halka ötürledi. Şonu ene şurat ulartyp etdim de aftory halym. Aýr şoňa da köp boldy da onu aftory berdin haştaýdy. Aydymsaz ömrüm ötünçe hemran bolsun. Ballydan enim atazany sowgat. Goly 2000-nji ýylyň 15-nji iýulda. Ine şu aftorofly surat men üçin Allah'dan şu bahadana yetip bolmajak. Alan sowgat. Elbette Ballyk Hacı öz ömrü ötünçe aydym ha muştoklaryny on aydymlar sazlary hemra boldy. Şu günlerde de şeýle lezzetler hemra bolup ber. İnşallah gelecekde de bolar. Oh,
Thank you.